Salam dostlar, ikinci bölümü devam edeceğiz. Lucrez'in konstruksi. Men gurulşukda işleyerin. Lucrez'la restorant. Men restoranda işleyerin. Lucrez'in magazin. Men dukanda işleyerin. Tatılmev Lucrez'a ka. Yani deyip biliniz. Yani berde profesyon oyanız. Mesela profesör, polisist, medik. Yani kakam profesör bolup, medik bolup, polisiya bolup işleyer deyip. Şimdi bu yerde tatılmev ýeste şoför. Kakam sürücü. Emma şey demek gönlüne tercüme etsek, emma sürücü bolup işleyer diyen manini beriyor. İkisini de ulanıp bilersiniz. Mama mea Lucrez'a ka profesöra. Ecem mesela profesör sözünün ulanının molum bolup işleyer. Ecem molum bolýar demek. Ecem molum demek gönlüne tercüme etsek. Mama mea ýeste profesöra. Ecem menin molum. Emma sözlemden ecem mugalim bolup işleyer. Diyecek bolsam gönlüne mama mea Lucrez'a ka profesöra. Emma yani sen kim, ecen kim bolup işleyer diýilende köplenýär. Mama mea ise profesöra. Şonda düşünilýär. Ha, ejesi molum. Studiez. Men okuýaryn. Menli üçin. Studiezla universitate. Men universitetde okuýaryn. Am nosprezçaň. Men 19 ýaşymda. Sun din Türkmenistan. Men Türkmenistandan. Dostlar, şonluk bilen bu bölüm tamamlandy. Dilden dilige aplikasiýasynyň hyzmatyňyzda geçirip alyň, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyzla paýlaşyň, like basyň.